Salam hormatly vatandaşlar. Men bugün Şwetsiýanyň paýtagty Stockholmdan şu taýda men birazajyk tanıştyrmakçy bolýan duran ýerim bilen. Şu Stockholmyň iň merkezi gamla stanýada köne şäher diýildi. Mesela özümden aýryp görkezdi. Şu maňlaýymyza duran Zay yankı Şwetsiýanyň parlamenti vatandaşlar. Durullukan gidip yatan hani kompleksiyonu men bärçetinden ýerdim da ama başga tarapym var. Teorik rasym görýän ýerine Şwetsiýanyň köne şäheri. Bir daha da önsör teretseniz şu parlamentin ýokary ýüzünde şol aýnaly ýeri bar. Şunu ýatda satmaň, men de şoň içine girim demedi aýdyp berýän. Adrynny şol kema gireli. Koşga tarap içine gireli. Ýöne girmäkänden şu suw aradaýdy diýilýär. Ene Şwetsiýa içinde, ýa-ni Stockholmyň içinde, ene şu deňiz suwy ýanky Tüýje suw bilen derýalar bilen garşy şäheriň içine kanal bolup akýardy. Ha, nol gyrada duran adamlar balık tutýarlar. Ne şu taýda şu gyzyl balyk hana kenarda tutup, kenarda durup tutýarlar adamlar. Şoň üçin bärde hana balyk tutmak mugut. Näde? Çeňege düşer öýüňiznki. Şoň üçin ne be şuň konfere birazajyk şu Şwed durmuşy barada, şuň parlamenti barada bir kawsa daýdym. Şoň üçin şu parlamentiň jaýyna geldim. Yine şu parlamentin jaýy ýollaşlaryny şu gidip ýatan kompleksde bir 4 şol katykan meýdany tutýar. Ýöne bir şumar şu halk şuň içinden ortasyndan göni geçipdi. Bäde ýetgeşip goragam ýokan hor gapyň agzynda 2 sany polis durur. Köçän aňyr gapdalynda 2 sany polis maşyn urýan aýlanyndy. Ýene şu görýän jaýlaryň hemmesi şol ýemen jaýy, parlamentin jaýy. Şu taýda şol Şwetsiýanyň deputatlary öz işlerini alyp barýarlar, öz kararlaryny kabul edýärler. Indi görýärmi şol jaýlar bar ýokarda akyly. Indi şol jaýlar şol aýnalyda näme üçin edilir? Bärde meselem men Şwetsiýanyň grajdanyny gelip şol parlamentiň işini diňläsim gelýär. Deputatlar nädip çykyş edýär, şolaň näme barda çykyş edýärni diňläsim gelýär. Onuň men içine goý berýärler şu taýdan. Onun ýokaryk gidýän, ýokarda aýnaly zal bar. Olara içinde aşakdy hany ses berýärler ýa aral maslahat ýaşaýarlar kanunlaryň taslamasyny. O çekeleşe geçirýärler her bir mesele boýunça onu. Şonam sen gelip aýnaň aňyrsyny görüp bilýän, olaň näme diýýäni sen eşidýäňdi. Ýöne olaryň sen näme diýdi aňryk eşitdiň, bärden teklip berme hakyň ýokdy, ýöne diňleme hakyň bar. Ene ana durlar ene şu taýdan gelýän ana ýokarda ýazylgy dur görýärmi? Ene. Ene saňa gelme diýänem ýok, olaylaşma diýänem ýok. Bir insan hukuklarynyň berjaý edilýän bir döwlet watandaşlar. Ene şol men diýjek bolýan dadym. Görýän bärde bir döwletde kim gelse ödünläsi gelse girip bilýär-de parlamentiň jaýyny ýokarda yer bar, orun bar, çaý bar, suw bar. Men bugün girerdim bolýan bu ýa-ma dinjar şunu bolan soň parlament işleme. Şoň üçin ondan şu koronavirus derärli adamlary kän içine goý beren akly. Ine şu iki sebäp boýunça şuwluk şoňa tak girip boljakkan. Ýöne näme peýdasy bar bide? Şu bizim döwletimizde näme peýda berip biljek Türkmenistany. Ine birinciden azat erkin ine şu taýda parlamenti halk saýlýar. Ikinciden şu parlamentiň işi alyp barýan işi gaty açyk halkdan gezgen zady ýok. Kim gelip diňläsi gelse hany mesele belli şuňky garalýan parlamentde näme mesele garaldy. O men gelip diňlejek diýsen hany ýokarda yer berýär. Bizim durmuşymyzda nähir bolup bilen. Ene bizde şol gelecekki parlamentleri taýýarlamak üçin, deputatlary taýýarlamak üçin ene bize ullukan şolaryň alyp barýan emesi siýasaty gaty ullukan gorlaw boljakda. Meselem ene aýdaly parlamentine aşabat
Parlamentı meclisin jaý. O näme üçin orada boş dur ýa-so 120 deputat üçin. Näme üçin Aşgabatda hereket edýän ýokary okuw jaýlary var, universitetler, institutlar. Ýa-o. Ine şolaryň studentlerini getirip her gün 50 adamdan 60 adamdan ýöreýte şol parlamentiň işini tanıştyrmak üçin işi bilen şolary şu mahalla ne öwretmeli. Parlamentiň nämedigini, kanun çykarmagyň nämedigini, kimleriň çykaryp bilýänligi, näme barada gurrun edilýärligi. Şu biziň halkymyz üçin şu gaty wajyp diýip men hasap edýän. Şonuň üçin ol ýuridik fakultetde okuýanlara hökmen gelip şu taýda praktik iş hökmüne gatnaşmaly, parlamentiň işini daşyndan seredip. Ýa-da Toms Kanikulyny olary da şu deputatyň kömekçi hökmüne iş berip, tawşyryk berip, olary da nähilenmeli aýlyk güllükle edip boljak da Toms özleri pul gazanar ýaly. Ine bular ýal tekliplerim bar. Näme üçin ýok? Beýleki döwletlerde edilýär. Ýewropa döwletlerine aýdýan, hatda şolarda şu mektep okuwçylaryň kanikula çykanlar 14 ýaşy dolandan soň ta mektep oturýansa her ýyl Toms şolara 4 hepdelik, 5 hepdelik iş berýär. Hökümetler bir ýerden, edara ýol başçylary, mektep administrasiýasy tapýar şolar ýerleşdir. Ine olar şol özlerine gerek eşik garagy üçin puljagy gazanyp bilýärler. Hiç bolmany ilkinji öz zähmet hakyny gazanýarlar da, gazanyp biljekligine düşünýärler. Inen bilem olar üçin gatullykan tejribe bolup bilen. Ene bärik seretsek ene parlamentiň şuşmar ene bärki tarapyndan seredip dursa. Ene görýän ýene de bir kanal bar. Ene bu parlamentiň bu tarapy. Ene beýle tarap seretsek ene şu taýdan şu jaý başlanýar bi ama Şwetsiýanyň padşahsy Karol Gustav 16-njy ýylyň rezidensiýasy, ol şonuň jaý köşkü. Gaty ullukan gidip ýatan köşküň içine girip aňyry başyna çykarýarlar, ama onun içine adamlar salanatlar sebep birden koronavirüs, ikinciden onun içine çağrılmasan giribem bolana. Gorolgy ýerde padşahyň ýaşaýan ýeri ne? Ýoksa padşalyk diýjekdiň, üýtgeşikli adam ýok. Kamahal padşah çykyp balkonu var aňyrda. Öz maşgalasy bilen balkona çykyp şu taýdan öz raýatlaryna el galga diýär, ýa bir zatlar sözleýär, gutlaýar, bayramçylyk bolanda halka maşakdy, öz padşahyny mübarekleýär. Ne Şwetsiýa şolar ýaly döwlet. Ne serediň bu gapdalany parlamenti. Görünýändir da sebäp ben özüm görem Ahmet surat alýan. Başlarsyň başy çaratdyk, men ýörep barýan elmem beýmillap durýan üçin kamera dogry tutanak da. Ana Terediň ana şu taýda ýol borçdur. Şu ýol borçlary öňüp berseňiz, Russiýanyň Leningrad şäherine de ýol borçlary bardy. Bu bir öňkü zamanyň gelýän padşahlyklaryň däpdesturi da şol ýa-ni ýol borçlaryň şiirleriň skulpturlaryny yerleştirmek öz padşahlyk aýda köşkleriniň öňünde. Şol padşahlygyň bir näme güýjüni aňladýan bolmaly, şolar ýaly simbol. Ana indi bugun ana islen adam gelip nirde durjak bolsa, surata düşjek bolsa, hiç ýyl garşylyk ýok. Bärde gelip sen polisem saklanak, familiýaňam soranak, nirden geldiňem diýenek. O biziňkileri ýaly üýşüp duran gaýam ýok. Sen jübüňe tinkesin dikip duran. Ýöne bar hana o taýda görýärmi? Sen maşyny bir o taýda bir berdi. Olar şu malça goro üpsüne diýerler da köşkün hem parlamentiň. Soňky döwür özüňiz bilsiňiz ýaly Ýewropada kan bir rahat durmuş ýok, oňa belli sebäpleri bar. Ene şu zatlar birden berdi de bolaýmasyn diýip şu öňüni almak üçin edilen işler. Ine berden şu giýerlisiniň biri şu köşkü. Padşahyň köşkü. Şöyle padşahyň köşküne, onda aňyrda da ýene de bar. Ýöne ne bilen bir köprü. Ana o taýda ýene-den kanal dowamy edip dur. Görseňiz. Meni bärden gyzyklandyrýan zat balykçylar, hana görýärmi? Gaýykda ýörüýte tor bar. Şo toru aşak düşürýärler boli, içine balyk girer, onuň toru galdyranda içine balyk galýar. Serediň edip tutuşlar.
Hali gelemde balıkçılar tutup gördüler da berdi ama ağını alındırlar da öyüne kaydandırlar ya bilemem nahari maydandırlar dur düştaydı onun mesadım men gelemde. Yana kızıklı olsa biraz anırrak söyleyin qarında adam size gör közer real vatandaşlar. O berde sol in esası zat hemme zat hakikattan adama hizmet ediyor. O bizde lozung var devlet adam üçündür. Yani so tayda aydılmandır da biz bir adam üçündür. Ya son maskalası ya tohum üçün. Berde devlet hakikattan halk üçün, halkın içinde de her bir adam üçün. Hiç bir adamın hakkı hukuku berde kemsedilmiyor. Absolut yok. Sana bir degnanı degde hani ardanı yazyan derrek seyrediyorlar, tapıyorlar. Onun için o çaresini görüyorlar. Ne şular reali? Arkayın devlet her kişi öz işi bilen, şu maharanı görseniz ama pandemiye de berde son koronavirüs. Yani şu etsede qadağançılık yok. Sen hükmen maske giymeli ya ne etmeli. Yani bizde sol 60'tan geçen yaşıl olsan adamları öyde oturun, köpçülük yerine görünmeyin. Eğer çıksanız qoran şular yağlı yemeni. Maskanız adınız yanınızda bolsun. Hiç olmayan adamlardan birekten 1,5-2 metr aralık saklan diye aydılıyor. Ol hem kısa değil sana. Gidip diyorlar hiçbirisinde maske yok. Görürsünüz. Yani adam az şehirde. Yaşımal hem kişi işte diyor aydarım yerlerle bu deyince alış günü. Yine deyince alayan yerlerinden yanında biraz korkadayım size. Seyredin hani görüyor musun? Gemiler dur. Ana so deyince alış gemileri. So gemileri adamlar gelip minyalar son kanallar bilen derya çıkıyorlar, denizler çıkıyorlar. 2 saatlik aylanıyorlar, 3 saatlik aylanıyorlar. Şeydik adamlar. Yine dinsal sürülerini geçiriyorlar, maskalaları bilen, çağaları bilen, dostları bilen, işleş yoldaşları bilen. Ne son yani? Şehrin arkitekturası elbette neçe yıllıklardan beri salınıp gelen caylar, onun için berde seyredere, görere, tanışara arkitektura taraftan zatken her biri tarihi. Onun için ne son? Hemen Padişahın Köşkü'nün bir beri kaptalı. Bana aylanacak bolsak bu tayda videoda vatandaşın katken vaktimiz alacak. Onun için ben eğer şu tayda besedeyim, yani ben size aytacak bolan vardı. Şu parlamentli meselede gelecekte bir hükmani adaydı. Türkmenistan'ın yaşlarını parlament yemelerine, debatlarına, çıkışlarına çağırıp sonra oturup dinletmeli. Yani nahil kanunla kabul edilen, kimlerin kabul edilen. Sonra özleri vakti gelen o adamların bir nesli parlamente gelirler işler. Parlament devletimizden kamilleşer gider. Sonra öğretmesen onları nereden bilsin? Men son taraftar onun Rusya yağdığı vardı. Başta yola koyuldu da son niyaz bunu yaptırdı. Sol parlamenter aralığına katnaşıkları olmalı. Bu türlü devletlerin parlamentlerinin arasında. Mesela aydeli Türkmenistan'ın parlamenti bilir, Germaniyanın parlamentini koyup olsun, Şveçyan kıdıyı değil. Alış edilse bizde aksol deputatlar gelip öğrenen olsadı. Şolun yaşayış durmuşsun ya parlamentin alıp paryanı için. Onun son özlerine tecrübe edip kullanan olsadılar. Onu bir hasım öğüdürdük. Yani görüyor musun? Zatlar edilmediler. Son için gelecekte şu zatlar biz hükmen etmeli var deyip düşünüyor. Şu bize bir tecrübe olsun, sapak olsun deyip bana şu görüyorsa şu merkeze gelip dursun. Ben başladı işlemken yani son parlamenttaki aydayın neydim size. Bizim yaşayıcılığımızda Türkmenistan'ın garajlarında şu yaşları da başlangıçtan son institut, üniversite okuyup veren yaşlar. Gerek olsa klas okuyucularına getirip yürüyüşe sapak edip dinlettirse var parlamentin işini. Koy görsünler bilseler. Türkmenin televizordan görüp bilmeliler parlamentin işini o 5 minut ya tazelikte aydıldı. Yok gelsin görsün. Nahil adamlar işler götürüyor onun için. Sonra adamlarda istek var özlerinin hem kanun çıkarıcılıkta işlemeye ya devletin işinde işlemeye. Hıvıs şondan dörüyordu. O bilmedik çağda nereden hıvıs olsun. Yapıp kapıyı anırsın ya köşkün içinde ne edildi deydi.
kellesini ýaýkapdy, bizimkiler bilememiş. Emma bilmeklik üçin ine şular ýaly bize tejribe gerek bor diýdi. Ine şunam Şwetsiýa dahyl palajitiv tejribe. Ýöne gynansa men bu parlamentiň içine girip bilmedim. Nasip bolsa ýene bir gezek gelemde mümkinçilik bolsa onuň içinden hem surat alıp deputatlaryň oturan zalymy gelýän mihmanlaryň oturýan ýerine mejlisde surat alıp görkezem. Onda bolýa watandaşlar şuwlukça oturuň saglykda görşeliň. Ol gözümdäki gara aýnak ol owdurlygy üçin näle şol ýanky bir koronavirus adamyň burnundan hem de gözünden girýär. Ondan şo gara aýnak ullukan gözü aýnak bolansoň onuň men şonu akyny wagtynda ol okuyan aýnak beter kiçik bolýar. Ene şoň ýaly. Ene seredin ýaşlaryny şular ýazyk tigirler sürüp ýörler. Ene hani böyle radar ve askel berýän gaýym ýok, beýlekem ýok, hiç bir adamyň agynda maska da ýok seredin. Men ýüzüni saklap bilemät adamlar barda bolana pursorta surat almak. Ýöne men aýlak geçireň şeýle seredin. Hiç kimde ýokdur maska. Ene şoň üçin ne şular ýaly bärde ýoldaş. Watandaşlar. Näme onu taýyp oturuň, saglykda görşeli. Hemmäňiň öňünde saglyk.